Men bu ýatlama goşgymy Mar vilayetiniň Tagtabadyr etrabynyň Dayxana owatynda ýaşap 60 ýaşynyň içinde aramydan juda ýergiden Nur agamyň ýagtyýadgarlygyna başlap ýazdym. Bir nokada gözüm dikip oýlandym. Sen hakynda ýazmak agyr Nur aga, niçin Iqbal sana gülüp bakmady? Seretdim çepime seretdim sağa. Gözüne getirip kän bir hyýalla gerdenimde çekip bilmedim derdin. Inni welin Taňry ýardam çiň bolsun, ol dünýäge awat eýlesin merdim. Müňür pikir duman boldy başymda. Niçin sana gülüp bakmady Iqbal? Özüň bilen gitdi niyet ardy bilen ağlar bu derdine görte dildiler. Her hurdada dogrusy anjatdyň ýürek. Senin ömrün 60 ýaşa baglymy? Ardyňda toý tutmakdy baglaga öýlendirip ýetişmediň döwlet ogluňy. Toý tutjakdyň uly fiil çagyryp öýüňde aýdyljakdy aýdym gazalam. Yetim galy seni iki perdendiň ogluň döwlet gyýdyň tak gözelem. Bibi dogançoň ýurdun täzelep anjatdy dünýäni ýakdyly ömrüň özlerdiň özüňe ýetik makaly özüňem gidiberdiň içine ömrüň 2020 ýyl aýynda gözüň baky ýumdyň 28-i ajal senden üstün çykdy gerçegim sowully ýürekle gulçalýady. Aga niýat ýadywy töregen beýesim ýagdaýlar ýöre seni görmek ýok. Egini berip ýakynlaň bilen dagymyny bu dünýede ýörmek ýok. Döwlet ogluň bilen garly inemiz göterip bilmedi agam tabydyň. Çünki yetim galy ýat ýurtda ogluň bu ýat irle gördüň sen berýadyn. Ýaşadyň awdyklaryna gowanyp. Toýumy sowurdym baryp muğtuna ençe ardyňlaryň içinde gitdi. Gowanmadyň ýeki ogluň bagtyna. Janyň aýamadyň maskalagy üçin. Sen zähmet çekdiň Allaha ýermen. Ardyňa ýetirmedi gyýtgaçyp ömür içinde gitdile. Ençeme arman. Sen hakynda ençe öwgüli sözler şygyrlamda tetirlemde ýatlama ýöne bilen armanlyca gitmegin şagyrdy dogurdy batyryagama. Sen hakynda näçe ýazdan az welin ýöne ýazdygymça ynjyýa ýürek. Bugün toprağında tehdit ýatyrdyň. Keni bu dünýä, bu ak dünýä gerekdiň gerek. Sen ýatlap aýet tüýür okar. Jaýyl cennet bolsun iman ýollaşyň. Ýöne ýüregimde dügün bolup dur, toprağa garly armanly başyň. Bilýär, ruhun ýaşar seniň gebedi. Ogluň döwlet ardyňa ýetirer. Adyň dowam eder ýeriň ýüzünde inşallah oglak getirer. Ölüm dowamyňdan bakydaş bolsun. Her näme ýeňil bolsun seniň topragyň. Sen Allahyň huzuryna gowuşdyň, rahat urtup bu dünýede kükrügiň. Lewaply bäşime ýatyrdy tetir. Döwlet ogluň seni atla unutmaz. Rahat ýat Nuraga, bir rahat bolma. Arzuwlaň hasyl bor. Hiç ýerde ýatmaz. Nuraga jaýy cennet bolsun, ahiretiň awat bolsun, topragyň ýeňil bolsun. Ýaşap bilmedik ýaşyny ogluň döwlet jana gyýdyň tahyp öle berdin. İnşallah adyň ýerde ýetmez ýaşulym. Adymy inşallah atyp çowurlaryňa goýular. Jaýyň cennet bolsun. Amin.